Dersimiz fykdan barygly mustahap namazlara. Ki geçenki jelesede istiharaň üstünde gürrüň etdik. Bu jelesede ýene şu mustahap namazlaryň biri namazy hajat diýilýär. Ýagny Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek sünnetinde biziň umur ýaşaýşymyzda dünýeki kynçylyklarymyzda, dini kynçylyklarymyzda haýsy bir bozgunlyk bolan ýerde, kynçylyk düşen ýerde Pygamber Hudaý Aleyhisselam bir iki rekat nefil namaz öwredipdir. O nefil namazda palan okymaly diýen gürrüň ýok. Küllen ýadyňyzda bolsun, her bir nefil namaz iki şonda bir alham okymaly, üç däne kulhuwallah okymaly, ýedi däne Elhâkumut tekâsür okymaly, palan okymaly. Şo namazda bejerilen namazla. Sünnete mutabyk hiç bir nefil namazda palan zat okymaly diýen gürrüň ýokdur. Haýsy bir nefil namaz iki, şonda şoň yzynda palan, palan, palan okymaly diýip, yzyndan üç-dört zat seplenen bolsa, biliň şo namaz bejerilen namaz şo. Dogry namaz däl şo. Düşündirip bilýärmi? Çün sünnete mutabyk Pygamber Hudaýsamyň öz tertibinde, ähli sünnetiň tertibinde şi nefil namaz sen näme okasaň ygtyýar beripdirler saňa. Alhamki okamak wajyp. Soram tura sen ýarym para goş, bir para goş. Ana Kurany başdan aýak goş. Düşündirip bilýäňmi? Palan sure okymaly diýen gürrüň külen ýok. Bu bir gürrüň. Indi ştada ýene-de ýaňky kynçylyklara düşemizde haýsy bir kynçylyk bolsun. Şonda iki rekat nefil namaz öwretipdir. Ne yapalım namaz okymaly? En iki rekat parz ýalak. Alhamma surasy bar. Alhamma surasy bar. Sura sen uzak goş, gysga goş, 5 sura goş, 10 sura goş. Gözel göwnüň. Namazda iňki aňrybaş Hudaý Taala ýakynlanýan wagt şol, ýagny Hudaý Taala beter bir söýgüli bir namazyň sogaby artykmaç ýeri nirde? Dik durkaň Kuran okymaklyk. Atly suratynda ynsanyň Alla Taala ýakyn wagty-da seždede diýýär. Ýöne namazyň içinde namazyň iň sogaply ýagdaýy nirde? Şu dik duran ýerinde kän Kuran okymaklyk. Şoň beter sogaby eken. Onam indi biziň kynçylygymyz düşýär, haýsy bir Naraty miriläpdir oglan guşak, algyň ölmännu, bergiň ölmännu. Şoňdan soň haýsy bir zat bolsun. Maşynyň maraky bir ýerde giz etdir. Haýsy bir kynçylyk bolsa, iki rekat nefil namaz okyp, Allah Taala arz etmeklige Pygamberimize öwretipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine mutabyk, bize her bir kynçylyk düşse, Idâ se'elte fes'elillah, Allahdan dilemekligi öwredipdir. We idâ ista'ante festa'in billah, kömek talap etseň-de Allahdan kömek talap etmeklik. Ýagny alemi gaýypdan öňçe Hudaýa ýüzlenmekligi biz öwrenmeli. Ondan soňram alemi esbabyň ugruna düşmeli. Onsoň şu taýdan iki rekat nefil namaz, şoň yzynda owadan dogasy-da bar. Iki rekat nefil namaz okaýarsyň, eý, ertir iki rekat farzy ýalak ýa sünneti ýalak, soňram yzyndan Şu dogany oky diýýär. Hajat namazda, La ilahe illallahul halimul kerim, Subhanallahi rabbil arşil azim, Velhamdülillahi rabbil alemin, Es'eluke mucibati rahmetik, ve azaimi mağfiretik, vel ganimete min kulli birrin, ve selamete min kulli ismin, la teda'li zemmen illa gaferte, ve la hemmen illa fereşte, ve la haceten hiye leke rizan illa kadayteha, ya erhamer rahimin diýip, Allah Teala arzy halyňy aýtýar. Pygamber Hudaýsaň öz mübarek hadysyndan sabyt zat. Otam wagty iki rekat nefil namazyny töketdiňmi, öňçe eliňi serip Allah Taalany öwýärsiň. Ýa Rahman, ýa Kerim, ýa Alim. Çünki Kuranda Allah tebarek we taala Welillahil esmaul husna fed'uhu biha diýipdir. Allahyň owadan atlary bar. Şu Allahyň owadan atlary bilen Allahny çagyryň diýipdir. Kuranyň başynda ýaňky 99 däne at bardyr. Allahu la huwallahu allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. El melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbirul halikul bariul musawwirul gaffarul kahharul wehhabur razzakul fettahul alim. El kabidul basitul hafizul rafi'ul muizzul mudillus semi'ul basir. El hakemul adlul latiful habirul halimul azimul gafurul şekur. El-Aliyyul Kebirul Hafizul Mukitul Hasibul Celil El-Kerimul Rakibul Mucibul Wasi'ul Hakimul Wedudul Mecidul Ba'is El-Ba'isul Şehidul Hak El-Vekilul El-Kaviyyul El-Metinul El-Veliyyul. El-Muhsi, El-Mubdi, El-Muid, El-Muhyi, El-Mumit, El-Haýýu, El-Kaýýum, El-Wajidu, El-Majidu, El-Wahidu, El-Ahadu, El-Samadu, El-Kadir, El-Muktedir, El-Mukaddim, El-Muakhir, El-Awwal, El-Ahir, El-Zahir, El-Batin, El-Walil, El-Mutaalil, El-Berru, El-Tawwabu, El-Muntakim, El-Muntakim, El-Afu, El-Rauf, Malikul Mulk, Zul-Jalali wal-Ikram, El-Muksid, El-Jami, El-Gani, El-Mughni, El-Zahir, El-Batin. Şu forum Allah Tagalaň owadan 99 ady bar. Sen şunuň içinde oturyp, öňçe eliňi serip Allah Tagalaň owadan atlaryny aýtýarsyň. Ýok, başarmasaň-da, nä mygdar aýdyp başarsaň, şony aýdyp başarýarsyň. Bolmasa-da, näme bolan Hudaý seni öwsün, öwseň öw. Hemişe dogada tertip şu bolmaly. Hemişe dogada şeýle, öňçe Allah Tagalany öwýärsiň, näpon öwüp bilseň, ondan soňra salawat iberýärsiň. Ondan soň ýagşy hajat namazyň dogasyny okydyma, şony okyp-da Hudaý seni arzy hal etýärsiň. Soňram-da ahyryn salawat iberip-de, eliň ýüzüňe sürtmeli. Onsoň şu bolýar hajat namazyň tertibi. Ýaňky aýdan tertibim bar ki, hemişe doga edeňde, öňçe Allah Tagalany öwmeli, salawat ibermeli, arzy halyňy aýtmaly Hudaý Tagala, soň salawat iberinde kabul bolsun diýmeli, ýüzüňe sürtmeli. Şu suratynda. Indi hajat namazyň tertibi ýaňky suratynda Allah Tagalany öwýärsiň, salawat iberýäs, ýaňky hajat namazyň dogasyny okaýas, Ine ýene salawat iberipdir, häkimi tökedýär. Hajat namazyň dogasyndan soň arzy halyňy etmeli-de. Haýdyr muşkiliň bolsa. Ondan şu taýdan şuny, ýagny bir gerekli zat beter. Men şu görýän özüm ýaňky botperestler bar bilýäň. Bila teşbih botperestler çinile, budaýla, hindula ala daň bilen Öýden çykmaka şo botunyň öňüni şeýtjik oturýarlar şolar. Onşa öz botuny arzy halyny aýtýar şo. Şijre şo bilen onsy bar şolaň, öz botlary bilen. Wallahi ki ýedi gat asman ýedi gat ýeri ýaratdy biziň hemme zadymyz şoň elinde. Musulman gynansakda nagadar ha muratlarda hata biziň türkmen ilimiz Şeýle mübarek sünnetlerden biz mehrum bolgaly ýaly. Belki bu gün türkmen iliň arasynda doga etmeklik taryban ýatdan çykyp barygly. Her kim ahunyň agzyny gözleýär. Namazdan soram ýalbaryp oturan ýok. Ýa her kim şu ahunyň agzyny gözleýär. Bir bet bir tälim bolupdyr şu biziň aramyzda. Üç doga etmekliň bir fazileti bar-da. Ýöne her zadyň öz jaýy bar. Pygamber Hudaý sallam sünnetine mutabyk Bir her kim öz dogasyny özi etmeli diýen gürrüň bar. Arada şo öýe myhman gelende, ohm men tuprany ýygnaşdyryp ugradyk, men dogamy okydym bolsam, hom ahun aga üýşüp doga etmeýäňmi diýýär. Men ýok, sünnete mutabyk men diýdim, her kim öz dogasyny özi okymaly. Otam ol üýşüp doga etmek hakynda nägadar faziletler bar diýýär, ahadyslarda diýýär, nägadar fazilet gelipdir diýýär-de, üýşüp doga etseň, Bir gomyky üýşse, üýşüp doga etsele ämin diýseler Allah Taala kabul etjek diýen nagadra ahadys bar. O-da molla kakow, bu zatlardan habary bar. Men diýdim seň aýtýanyň dogry diýdim. Ýöne men senden bir zat sorajak diýdim. Biz şol metjide barýas diýdim. Farzy jemaat bilen okaýas. Dogry? Hawa dogry. Sünneti-de jemaat bilen okyp bolarmy men diýdim. Çünki jemaatyň fazileti kän. Jemaatyň faziletiniň barlygyna gürrüň ýok. Emma sünneti jemaata okyp bolmaýar. Näme diýip? Çünki Pygamber sallallahu bir özi okypdyr. Düşündirip bilýärmi? Pes onda Pygamber Hudaýsan bir ybadaty bir şekil bilen eden bolsa, şony ta kyýamy kyýamat çenli sünnete mutabyk boljak adamda üýtgetmeklik haky ýok. Düşündirip bilýärmi? Hemişe suratynda suraň başynda sen näme bir özüni doga etmeli? Çünki Pygamber bir özi doga edipdir. Elini galdyrman doga edipdir. Azanyň azanda sen näme bir özüni doga etmeli? Çünki Pygamber bir özi doga edipdir. Ýel görende doga edipdir, aý görende doga edipdir, güni görende doga edipdir Pygamberimiz. Şu dogalar barda ertir bilen turan doga edipdir. Ýatjak bolan doga edipdir, aýaklara girjek bolan doga edipdir. Aýaklardan çykan doga edipdir, hammama barmak bolan doga edipdir. Şu dogalar Pygamber bir özi edipdir we elin galdyrman edipdir. En şu suratynda haýsy bir dogaýy ki Pygamber bir özi eden bolsa, şony içtimahi etmeklik hakymyz ýok. We haýsy bir dogaýy ki Pygamber bir tertip bilen eden bolsa, şu tertibi üýtgetmeklik hakymyz ýok. Şu alhamda sonra biz ämin diýýäs, şeýdämi? Ämin diýip aýtsaň, sen kabul et ýa Allah diýdiň. Hop, sen doga edipdir, şeýle dälmi? Sen ämin diýen şu zady alhamda eliňi galdyryp bolýarmy? He, eliňi galdyryp bolýarmy? Eliňi galdyryp bolmaýar. Näme diýip? Şoňa pygamber bolsa alham okaýanda ämin diýip eliňi galdyryp ýüzüni sürtmäpdir. E, eliňi galdyryp doga etmäpdir. Düşündirip bildimmi? Ohm şu aýdym şuňa biz gaýym bolmaly hemişe. Sünnete mutabyk boljak bolsak, pygamber Hudaý bir ybadaty infradi eden bolsa, şony zerur infradi etmeklik gerek. Ella maşallah bäzem bir juz'iýeli bar. We Pygamber Aleyhisselam bir sünneti bir tertip bilen eden bolsa, şo tertip ta kyýama kyýamat çenli maňa şony üýtgetmesizlik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.